Dostlar yakında bir video gördüm. Bu video var da sizin bilen paylaşmak istedim. Öňünçe bu videoň bir bölümini sizin bilen birlikde görelim. Bu görenleriniz Japonyanyň Okinawa welaýatynyň Miyakojima adasynda her ýyl 2 günlük gurulýan bir festivaldan alynan elbetde festival diýilse her kim aklyna aýdymdyr sazlar, oýunlar ýa-da şoňa meýdeşdatlar gözüne geljek. Elbetde bulam ullar üçin oýun ýaly bolsa-da, kiçijek çağlar üçin düşünne görüp kaçan döwüniň eline olmakdan kän bir tapawdy ýok. Şu çağaجyga baksana näil gorkandyr şu çağaجyk. Bularyň adyna pantu diýilýär. Görüşüňiz ýaly çağlardan başga uly kiçi her kim pantunyň edýän hereketlerini normal bir hereket ýaly kabul etýär. Hatda şu ýerde iň elhenji, iň ýigrenji şu hereketi adamlar göterýär diýip edibilen edipdir. Bu adamlar pantu oňa şanslary paýlamak we erwet ruhlar komu üçin gelýänini inanýarlar we pantunyň çalýan palçygynyň da gudratly palçykdygyny inanýarlar. Olar üçin ýaňy salynan jaýlaryna ýa-da ýaňda bolan bäwekleriniň ýüzüne pantunyň gelip palçyk çalmagy iň gowy zat. Görünüşe görä gyzykly hedil festival, belki olaryň arasynda bolsaň, göwnüňi şatlandyryp biljek ýerlerinden biridir. Emma men ýadyma integem şu çağaجyklaryň agy sesleri düşýär. Dostlar, bu videonun söylenem UNESCO'nun Dünya Kultur Mirasynyň atyryna giren bir Japon kultury bilen tanıştyk. Yani bu gören zatlarynyň içinde, yani bu kulturyň içinde hayran galdyryjy, geň galdyryjy ýerler barmy? Bar bolsa yorumlarda bu barada ve ýene de biziň öz kulturymyzyň içinde de başga kulturdan gelip gören insanlar hayran galdyrjak we geň galdyrjak ýerler bar bolsa bular barada yorumlarda paýlaşmaňyzy haýyş etýän ve şunluk bilen hoş galyn, sağlam, saglyk görüşelim.